Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyz waqy çäderlikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimiň halkary ýaşlaryny ýeňji bolan Türkmenistanyň ýygyny toparlarynyň turgunlaryny iýberen gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly dawra gatnaşyjylar, gadarly turgunlar. Sizde Rusiya Federasyonynyň Vladivostok şäherinde geçirilen Aziýanyň çağılary adly 7-nji halkara sport oýunlaryny, şeýle-de Türkiýe Respublikasynyň Konya şäherinde geçirilen 5-nji Islam raýatçylyk oýunlaryny üstünlükli çykyş edip, baýrakly orlara münasip bolmagy bilen tüýsürekden ukdaýan. Gahrman arkadamyň başyny başlan beýik başlangyçlar esasynda ýurdumyzyň halkara sport awraýy täze derejeleri ýetirilýär. Dünyada iri halkara sport ýarşlaryny geçirme ukuyuply ýurt hökümine aqrar edilen aty watanymyzda durly ýarşlaryň şol sanyna halkara derejesindäki ýarşlaryny geçirmegi sport boýunça milli strategiýamyzyň iş ýüzündäki ajaýyp beýanlar. Garaşda ýurdumyzda sportyň ösün ulgamyny döretmek, beden we ruh taýdan sagdy nesilleri terbiýelep ýetirmek, olimpik hereketini ösürmek, bu urda halkara hyzmatdaşlygyny potlandyrmak babatda uly işler alınıp barlýar. Hormatly adamlar, Türkmenistan döwletimiz aýratynam paýtagtymyz Aşgabat şäheri halkara sport hyzmatdaşlygynyň merkezleriniň birine urilýär. Bu hyzmatdaşlygyň çäklerini halkara olimpik komiteti, Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüşüň we parahatçylygyň hatyryna sport boýunça halkara bürosy, UNESCO-nyň bedenteri we sport boýunça hökümetary komiteti, Aziýanyň Olimpiya Geňeşi bilen parahatçylygyň we insanperwerligiň potlandyrylmagy şertlendirýän gatnaşyklaryň germi giňelýär. Edi diyarımızda yapıp binalarda ve savaştırmak boyunca 5-nji Aziýa oýunlary, Amur Kadar 2018 adly halkara awtoraly ýarşy, şeýle agratletika boýunça dünýä çempionatyny üstünlükli geçirildi. Bu ýarşlara ýurdumyzyň şeýle-de dünýä ýurtlarynyň wekilleri işe gatnaşdylar. Munyň özi türkmen sportynyň halkara derejesindäki awraýynyň ýokurlanmagyna oňyn täsir etdi. Garaşly döwletimiziň ähli kunjoklaryny sport toplumlarynyň, stadionlaryň we beýleki sport maksatly binalaryň ýetgiderli gurulyp ulanmagy berilmegi, Türkmenistanly turgunlaryň durly sport ýarşlaryny üstünlükli çykyş etmegini şertlendirýär. Turgunlarymyz halkara ýarşlaryna ýetgiderli gatnaşyp, baýrakly orlara münasip bolýarlar. Bu bolsa ýaş nesillere buýsunjymyzy hasam artdyrýar. Yaponiýada geçirilen 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna ýurdumyzyň milli ýygyny toparlarynyň turgunlarynyň münasip wekilçilik etmekleri, watanymyzyň sport taryhyny ilkinji Olimpiya medalynyň gazanmagy döwletimizde sporty östirmäge uly berilýändigine şaýatlyk etdi. Biz muňa türkmen sportynyň ýeňişli ýollarynyň başlangyjy hökümini seredýäris. Garaşdyz, baqy tarap döwletimiziň bagtyar ýaşlary. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwri siziň öňüňizde milli sportymyzyň üstünlükleriniň täze kapysyny açýar. Şoň orada ýurdumyzyň sport awraýyny artdyrmak ilkinji nowatda siziň paýyňyza düşýär. Ata-babalarymyzyň merdana we ýeňişli ýollaryny münasip dowam edip, siz türkmen turgunlarynyň sport ustatlygyny halkara ýarşlaryna gatnaşyp medallar gazanmak arkaly suwd etmelisiniz. Men durly ýarşlarda ajaýyp netijeler gazanmak bilen söýgüli watanymyzyň baýdygyny al asmanyna parladyp, Türkmenistanyň awraý mertebesini gorajokduňyzy berk inanýan. Gadarly dawra gatnaşyjylar. Türkmenistan halkara sport hyzmatdaşlygyny gönünden-göni Birleşmiş Milletler Guramasynyň 2030-njy ýyla çen durnukly ötüş maksatlaryny kabul edilmegi bilen baglanşdyrýar. Munyň özi täze wezipleri öňümizde goýmak bilen ýurdumyzda mundan beýlegem halkara sport ýarşlarynyň çempionatlardyr. Olimpiya oýunlarynyň geçirilýän döwri wagt meýdançasyny öwürmegi gözüňde tutýar. Biz sportyň mümkinçiliklerini parahatçylygyň we dostlugyň bekbitlerine gönükdirmek arkaly täze sport düzümlerini dörederiz. Hakyky sport söýjüleriň, ustat turgunlaryň döwri wagt nesini kemale getirir. Çünkü ýaş nesillerimiziň bedenteri we sport bilen meşgulanmagy döwrüň möhüm talabydyr. Sport sagdyrlygyň we gözellügiň çeşmesdir. Hormatly dawra gatnaşyjylar, gadarly turgunlar. Sizi halkara derejeli ýaşlarda gazanan üstünlükleriňiz bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden ukdaýan. Siziň ähliňizde berkjan saglyk, abadan we bagtyar durmuş. Edil watanymyzyň halkara awraýyny artdyrmak uğruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlükleri ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow.
29 Ağustosda hormat prezidentimiz welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Hemde o Senat toplumynyň nowatdaky berja edilmeli işleriň giň toplumyny kesgitledi. Yurdumyzyň Akal, Balkan, Daşowdy, Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda arkadaly serdarymyzyň öňde goýan gaýry goýulmasyz wezipelerini gyýşarnyksız durmuşa geçirmek ýollary bardy, giň işlerini görüň edildi. Sağlı ulgam arkaly geçirilen iş maslahatynyň dowamyny hormatly prezidentimiz şu günlerki alınıp barylýan möhümlüğin işleriň tähelsede goşadylmalylygyny bellidi. Goşalary ýydyk etmekde agrotehnik çäreleriň putup berja edilmegini gazanmak, paýta ýygymyna ykysam taýýarlyk görmek baratyny durmuşa geçirilmeli çäreler dogrusynda durup geçmek bilen arkadaly serdarymyz degişli ýol başçylary anyk görkezmeleri we tapşyryklary berdi. Çünkü bu işlerin ýokary derejede geçirilmegi halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň belin sepkitleriniň girewidir. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda öňde goýulan wezipeleriň berja edilmegini gazanmak üçin ähli çärelerin görüljekdigi bellerli. Şol çäreler ýurdumyzyň ýylatyny özümizi öndürilýän azyk önümleri bilen ygtybarly üpçün etmäge ýardam berer. Suw serişdelerinden netijeli peýdalanmak, akabalaň hemde suw howdanlarynyň netijeli ulanylmagyny gazanmak, şaly we gant çugunlarynyň bol hasylyny kemale getirmek üçin ähli çäreler görmek barada giňişleýin gurrun edildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolan geljek gelen hasyly üçin güýzlük bugdaýyň ekisini öz möhletine we ýokary hil derejesinde geçirmek möhümdir. Belli bolşy ýaly bu jogapkärli möhüme 2 sentýabrda badalga beriler. Möhüme gatnaşdyryljak ähli tehnikalar we owa hojalyk gurallaryny ýene-de bir gezek gözden geçirmegiň zerurdygyny, tohumluk bugdaýyň taýýarlanyşyny ýürüýte gödegçilikde saklamagyň möhümdigini ünssekildi. Güýdük yer almaň, gök we baksa ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek işlerine de jogapkärçilikli semeleşmek zerurdur. Maslahatlarda ýurdumyzda alınıp barylýan gurulşyk işleri barada jikmejik gurrun edildi. Şanly garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllyk toý münasibetli ulanylmaga berilmegi meýilleşdirilýän binalarda we desgalarda işleri aýratyn gödegçiligi ýola goýmak möhümdir diýilip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Gurulýan binalar ýokary hil derejesi bilen tapawutlanmalylar. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän mümkinçilikleri, ýer eýeleri barada edilýän uly aladalar senagat üçin gymmatly çyýmal bolan paýtaň öndürilişini hasam artdyrmaga giň mümkinçilik döredýär. Şu ýyl welaýatlerde paýtaň bol hasylynyň ýetişdirilýändigine ynam uludur. Şeýle-de tehnikalaryň ähli görnüşlerini we möhüme ýokary derejede taýýarlamak barada da aýratyn durulyp geçildi. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar işleň häzirki ýagdaýyna seljerme berdiler. Paýtarastlaryjy kärhanalary hemde olaryň bölümlerini möhüme taýýarlamak boýunça durmuşa geçirilýän işleri saltlandyrmak we işiň hilini aýratyn gödegçiligi ýola goýmak möhümdir. Häzirki döwürde owa hojalyk tehnikalarynyň we gurallarynyň netijeli peýdalanmak aýratyn zerur bolup durýar. İşleň meýilnamalar esasynda toplumlaryň ýerine ýetirilmegini üpçün etmegiň zerurdygyna da ünssekildi. Şeýle-de maslahatlarda bilimler we talip ýaşlar gününi ýokary derejede dawaralandyrmak, täze okuw ýylyna guramaçylykly başlamak hakynda da maslahatlarda gurrun edildi. Aýratyn işleňligi bilen tapawutlanýan maslahatlara gatnaşyjylar döredip berýän şertler üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Garaşsyz hemişelik beýtarap ýurdumyzyň ösen senat pudoklary bilen birlikde saglyk guraş ulgamyny da ägirdili işler durmuşa geçirýär. Şeýle uly tutumlar arkadaly serdarymyzyň amalaşyrýan ýylt behwitli, döwlet ähmiýetli işleri bilen berk baglanşyklar. Balkan welaýatynyň Amerikada Balkan şäheriniň goýyny ýerleşýän Bejerş palçyklaryny we deňiz duzyny gaplaýan döwrwap kärhanada şu günler halkyň arkadaly zamanasy ýylyny ýokary zähmet istileklerini beslemek ugruna tutumly işleri amalaşyrýarlar. Ýurdumyzda halkymyzyň sagdan ruh bilen ýaşaşyny öpçün etmekle gönüktirilen döwlet siýasatynyň aýdyň meýwesi bolan Türkmenistanyň Sağlyk Guraş we Derman Senaty ministrliginiň Türkmen Derman Senat birleşiginiň Balkan welaýatynyň Bejerş palçyklaryny we deňiz duzyny gaplaýan kärhana her ýyly terapeutik we kosmetika önümlüň 400 000 gabyny, şol sanna mollagara palçygynyň 200 000 gabyny, vulkan palçygynyň we deňiz duzynyň hersinden 100 000 gabyny öndürmekle niýetlenenler kärhana 3 sany esasy bölümden
beceriş palçyklaryny deňiz duýdun gaplayan we hili barlygy bölümlerinden ibaret bolup, olarda işleri ýokary derejede gurnalandyr. Bölümler öz aralaryna kompýuter arkaly berk ara baglanşykda işledilýär. Bu ýerde Italiýa, Türkiýe, Ýaponiýa, Belgiýa, Fransiýa ýaly döwletleriň kämil enjamlary oturdulypdyr. Ma'lum bolşaly ýurdumyzyň tebigaty saglyk ähmiýetli dürli tebigat tirişdelere baýdyr. Şolaň arasynda dürli palçyklary we deňiz duýdulary uly orun tutýar. Palçyklar iki topara, gyrmança we vulkan palçyklaryna bölünýär. Gyrmança palçyklary boýunça Mollagara köli diňe biziň ýurdumyzda däl, eýsem bütün dünýäde bellidir. Soňky ýyllarda Mollagara palçygynyň kosmetologik häsiýetleri öwrenildi we oň deri üçin ören ýarymly täsirleriniň bardygy anyklanyldy. Ol deride öýjük täzeleji we gurplandyrjy, derasy gany aýlanşygyny kadrlaşdyrjy, ýüze näziklik berji, kimem derini täzeleji häsiýetleri özüni jemleýär. Eýsenogly etraryň çägine yerleşýän täsin vulkanlaryň palçyklarynyň bolsa keseli beceriş häsiýetleri hasam ýokarydyr. Vulkan palçyklarynyň düzümini köp sanly, gymmatly mikroelementler bolup, olar kosmetologiýada, lukmançylykda deri, ýürek damar, içege we beýleki birnäçe keselleri bejermekde giňden ulanylýar. Kärhananyň beceriş palçyklary bölümini tebigy çeşmelerden getirilen dürli palçyklar ýürütülüşdirilen elegiň kömegi bilen daş çäge böleklerinden we beýleki garnylardan arasalanýar. Soňra ol ýürütü sorjylar arkaly arasalanan suw bilen gerekli derejede garlýar we goýujy ulgama geçirilýär. Bölümiň önümçli kuwaty saatda 600 gap taýýar önüme deňdir. Deňiz duýduny gaplayan bölümde bolsa duýd ilkinji tapgyrda gerekli ölçege çenli ugradylýar. Soňra ýürütülüşdirilen elekde magnetlen kömegi bilen daş, metal we beýleki garnylardan arasalanýar. Arasalanan duýdyň bir bölegi ýürüte basyşyň kömegi bilen gerdejik görnüşine geçirilýär. Gerdejiklere dürli derman otlar goşulýar we olara beceriş häsiýetleri berilýär. Halkyň arkydagy zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini besleýän bu döwri we kärhanada Türkmenistanyny önürlü diýen nişany bilen ýaraşykly gaplarda ýerleşdirilip taýýarlanan bu melhemler şuňlary ýurdumyzyň şipahanalaryna, saglygy dekeldiş we beceriş merkezlerine, hassahanalara, saglyk öýlerine, kimim dermanhanalara büyük dönüşde ugradylýar. Daşoğlu welaýatynyň telekeçileri hormatly prezidentimiň dördüp berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerine netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriniň depkinlerini hasam güýçlendirýärler. Welaýatyň niýat fadynyň etrawynyň çäýine ýerleşýän kämil guruji hojulyk jemgyýetini alyp barýan işlerem munyň aýdyň misallar. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerini peýdalanýany Daşoğlu welaýatynyň telekeçleri halkyň arkadary zamanasy ýylyny alyp barýan işleriniň depkinini sähelçede gowşatmaýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan Kämil guruji hojulyk jemgyýetiniň telekeçleriniň durmuşa geçirýän işleri munyň aýdyň misallary. Welaýatyň niýat wadynyň etrawynyň çägine ýerleşýän bu kärhana hormatly prezident bilen öýde dörli berýän tapşyryklaryny uralyp, uly isewlerliýän polipropilen haltalarynyň önümçiligini ýokary depkinlerde alyp barýar. Hojulyk jemgyýetine ornaşdyrylan häzirki zamany ösen kämil enjamlary kärhananyň zähmet söýür işgärleriniň ýokary hili önüme mümkinçilik berýär. Şeýlelikde bu önümleri milli talaplara hemde dünýä ürünlerine dogry laýyk gelýän önümlerdir. Kärhana peýdalanýan Çiýmaly Balkyny welaýatynyň Gyýanly şäherçesindäki polimer önümleri zawodundan, şeýle hem Türkmenbaşynyň newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alýar. Kärhana dogry güýjünde işleýänne her aýda 150 tonna çiýmaly gaýtadan işlemäge şert durar. Bu ýerde öňürleýän önümden hyrydarlarynyň azalygini bellemek möhümdir. Kärhana önümlerini daşarky bazarlarda eksport edýär. Bu ýerde zähmet çekýänniň agla we bölüniň ýaşlardan ibaret bolmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Kärhananyň zähmet söýür işçileri hem hunarmenleri senagatçylary we telekeçler partiýasynyň agzasy bolup, olar hormatly prezident bilen ýurdumyzda telekeçligi ösürmekde berýän gollawyny ruhlanyp gaýraty zähmet çekýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmek maksadnamysynda ykdysadyýetyň döwleti degişi däl bölüni ösürmek tutulýan urlan biridir. Häzirki gadanylýan netijeleri öňdürlen maksatlaryň hasyl boljakdygyny anamartyrýar. Şunun ýaly giň mümkinçilikler döredip berýän arkadagy serdarymyza hususy kärhananyň işçi gullukçylary hoşallyk sözlerini beýan edýärler.
Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni arkadaly serdarymyzyň ýyly ýurtbäk fiýli giň maksadly ykdysady başlangyçlary bilen diýarymyzda hususiýetçiligiň we telekeçiligiň ösürmegine giň mümkinçilikler ödülýär. Ýurdumyzyň işe telekeçileri dürli adyk önümleriniň bolşulugyny döretmekde özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Hususi kärhanlar tarapyndan owa hyjylygynyň beýleki urlary bilen birlikde goşçulukda durmuşy geçirýän işlerin bellälikdidir. Bu orada yurdumyzyň Lewap welaýatynyň telekeçileri münasip işler alyp barýarlar. Hususi işlerini ýola goýan telekeçileň ýakyndan gollanmagy, senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalaryna we daýhan hojalyklaryna ýer bölekläriniň şeýlekem ýeňillikli gardylan berilmegi ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da işe urluň önümçilik ýerimine hasa giňeltmäge ýardam berýär. Welaýatda soňky ýyllarda hususiýetçiler tarapyndan ilmiň gazananlaryna nazara alynıp, innowasiýon tehnologiýalar ulanmak bilen Döwrewap önümçilikligiň işe girdilmegi netijesinde daşary ýurtlardan getirilýän adyk önümleriniň ornuny tutýan bätleşigi ukyply ýokary hili önümleň önürilişi epetlerdi. Bu bolsa milli önümlerimiziň önürilişiniň artmagyna, täze iş orunlarynyň döremegine, bazar bolşulugynyň emele gelmegine ýardam berýär. Lewap welaýatynyň şäherjek etrawynyň Amyderiýa geňeşliginiň Gumly owatynyň şäherinde ýerleşýän Esret daýhan hojalygym döwrüň ösen talaplaryna laýyklykda iş alyp barýan hususy goşçuluk hojalyklarynyň biridir. Daýhan hojalygyna hormatly prezidentimiň ilaty ýokary hili adyk önümlerini üdnükde hödürlemek babatda kefiýetlen wezifelerinden ugranyp, degişli işlere giňer merliýär. Bu Döwrewap goşçuluk daýhan hojalygyna ýürüti ýumurtga niýetlenen tovuklary edilýär. Häzirki zaman innowasiýon enjamlary bilen öpüşen edilen bu önümçilikde tovuklary im we suw bermeklik, arasalamak, şeýlehem ýumurtgalar ýygnap almaklyk ýaly işler dollugyna awtomatik ulgamlaryň üstü bilen amala aşyrylýar. Häzirki wagtda bu ýerde tovuklaryň 31.000 başdany bolup, ýedilýän tovuklary günüň dowamyna 5 wagtyna im berilip, bölümleň içi elmidama belli bir derejede taklanýar. Towuklar çini im binýady bolan dary, soýa, mekkejewin, buğday ýaly däneli ekinler daýhan hojalygyna degişli bolan kärini ýerine ýetişdirilýär. Hojalykda häzirki wagtda her aýda ortaça 600.000 golay ýumurtga alynýar. Olar öz wagtyna ýürüteleşdirilen uloglary bilen sewda nokatlaryna we bazarlara uğradylýar. Goşçuluk hojalygyna bar bolan mümkinçilikler gözegine tutulup, geljekde de işin gerimine has artdyrmak maksat edilýär. Ýurdumyzda adyk bolşulugyny döretmekde münasip goşunt goşýan bu daýhan hojalygynyň işgärleri hususiýetçilige giň ýolaşan telekeçilik işini alyp barmakda gollaw berýän. Arkadagy serdarymyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Hormatly prezidentimiň ösüşlerini nazarlayan başlangyçlary ähli uğurlarda işleriň Döwrewap derejede alınıp barylmagyna ýardam edýär. Bu ýagdaý ýokary netijelerin gazanmagyny öpüşen etmek bilen ýurdumyzyň daşary ýurtlary uğradýan önümleriniň köpelmegini şertlendirýär. Şonlukda Türkmenistanyň eksport edýän önümleriniň sany ýene artdy. Munyň özi bu uğurdaky işlerde özgörüşli üstünlükdir. Hormatly prezidentimiň geljegini nazarlayan özgörtmelerini eksport uğurly önümleri önermekli aýratyn orun degişidir. Şu nukdaý nazardan ýurdumyzda ýokary hili, ähli talaplara laýyk gelýän önümler bilen içerki bazara öpüşen etmeklige şol bir wagtda daşary ýurtlarda ul islew bildirilýän önümleriň önerilip eksport edilmegine aýratyn üns berilýär. Bu uğurda paýtatymyzdaky Aýbölük mebel kärhanasyny görkezmek bolar. Öňde barjy mebel kärhananyň gön şertnamany baglaşma bilen Gazagystanyň Al-Farabi adyny universitetiniň täze açylýan mektebine Türkmen önümleri ýagny partalar oturguşlar uğradylyp başlandy. Hormatly prezidentimiň daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ornuny tutýan ekologik taýdan arasy sarpejler tarapyndan ul islew bildirilýän we dünýä bazarlaryny bäteşik okyp önümler önermek bardak tawşyrklarynyň uranyp, Aýbölük mebel kärhanasyny gözlegli işler ýigderli alınıp barylýar. Daşary ýurtlardan getirilýän halytlariň ornuny tutýan önümleriň Aýbölük mebel kärhanasyny önerilmegi aýratyn bellälikdir. Bu iş hormatly prezidentimiň deýişi uğurda kesgitden wezifeleriniň üstünlükli amala aşyrylýanyny örgüdýär. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda telekeçiligi ösürmekli ähli şertler öwretip bermegi, milli önümçiligiň ýokary derejede ýoly goýulmagyna mümkinçilik berdi. Önümler häzirki wagtda isleýlere görä taýýarlanýar. Dünýä ölümlerine laýyk gelýän ýokary hili önümler ýurdumyzyň orta we ýokary okuw mekdeplerini, şagylar waglaryny bedeýär. Döwrewap işlemegi baş ýol gödürýän kärhananyň kunärmenleri eksport babatdaky mümkinçiliklerini artdyrmaga möhrenýärler. Geljekde önümçiligiň
sistemini giňeldip, ulu istegildirdiýen önümler taýýarlamak meýilleşdirilýär. İşleriň sağlaşykda alınıp barmagy, gözüňde tutulan meýilnamalary ýerine ýetirmäge, hususan daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutýan harytlaryň öňdürilmegine mümkinçilik berýär. Döwrwap önümçiligiň ýoly goýulmagy, hormat prezidentimiň ýurdumyzyň senagat taýdan ötüşini ýokurundyrmak boýunça öňde goýan wezipetiniň oňuň çözülmegi bilen berk baglanşyklylar. Türkmenistan öňdürilen partiýalar mektep serişçileri daşary ýurtlardan getirilýän önümlerden epesi arzanlar. Kärhanada önümleriň hilini ýokurundyrmak bardak mesele häzirki wagtda esasy ugurlaryň biridir. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe önümçiligiň ötüşini ýokurundyrmagy uly mümkinçilik açylýar. Ol hormat prezidentimiň taýlasy netijesinde ykdysadyýetimiň durly ugurlaryny amala aşyrýan özgertmeler bilen berk baglanşyklylar. Toplumda häzirki günlerde işler ýokary diýip güneýe bolýar. Hormat prezidentimiň telekeçiligi, hususy işçilik ösdürmek boýunça durmuş geçirýän özgertmeleri, önüm öňdürjileri, täze üstünlikler ruhlanyrýar. Yurdumuzda bilimler we talip ýaşlar gününiň dawalary giňermeýe bolýar. Şäherler ýurdumyzyň ähli urlardaky ötüşleriniň özgörüşli beýanlary. Bilimler we talip ýaşlar güni münasibetli giňerimde geçirilýän şäherler ýokary ruh welentlige betlenýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaň dörejelikli däkme çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzyň bilim siýasatynyň esasy maksady her bir raýat üçin bilim almagyň elýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim mabatda öz ukybyny, zihini dolu ulanyp bilmek üçin ähli şertler döretmekden ibaratdyr. Häzirki wagtda özleriniň köp ugurly zihinlerini we ukyplaryny ýüze çykarmak babatda Türkmenistanyň ýaş netli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu gorda görülýän toplumlaryň şäherler ilkinji nowatda netijeli we dol derejeli okuw terbiýeçiligi işi ýasalaşykly ösen ýaş netli hakyky watançylar terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertler üçin etmäge gönükdirilendir. Gelecekde ýaşlarymyz watanmyzy täze bilentlikleri çykarmalylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri ýurdumyzyň ötüş ýoly bilen ynamly öňe barýanlygyny alamatlandyrýar. Şol ötüşler bolsa bilimiň we dörejelik mümkinçilikleriniň ötüş derejesi, almy tehniky täzelikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilendir. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş netli milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esadyny terbiýelemek, hormatly prezidentimiň ýollaşylygynda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amala aşyrýan giň möşörli özgertmeleň esasy ugurlarynyň biridir. Bu ulgamda özgertmeleriň üstünlikli amala aşyrylmagy, okutmagyň öňdewaji usullaryny giňden ulanmak, ýaşlarda döwrwap hüner enliklerini kemale getirmek, ýokary hünerli işgärler taýýarlamak bilen baglanyşyklydyr. Döwlet siýasatymyzyň strategik ugru hökmünde milli bilim ulgamynyň hilini hemde mazmuny dünýä ölçeglerine laýyklykda öpçün etmek maksady bilen giň möşörli özgertmeler amala aşyrylýar. Ötün ýurtlaryň tezribetini hemde ötüşini nazara alyp, ýaşlaryň beden we ruhy taýdan sagdan ötmegi, watançylyň belent ruhyny terbiýelenmegi, täze bilimleri öýleşdirmegi bilen baglanyşykly möhüm wezipeler durmuşa geçirilýär. Bilim siýasatynyň esasy maksady berkarar watanymyzyň siýasy, ykdysady, meden binýadyny pugtalandyrmaga, almyň we bilimiň mümkinçilikleri, ýurdumyzyň täze belentlikleri ýetmegine gönükdirildi. Şoňa görä de garaşdy ýurdumynda döwrwap orta hüner, ýokary okuw mekteplerini gurmak, täze bilim usullaryny, maglumat tehnologiýalaryny öýleşdirmek, jemgyýetimiň aň bilim derejesini hemde dörejelik işçiligini ýokarlandyrmak babatda ägert uly tezribe toplandy. Şu wagtda bilim ulgamynyň işgärleriniň molumlaň öňünde zihili we täze pikirlenmegi başarýan ýaş netli terbiýelemek, okuw kitaplaryny hemde gollanmalaryny, meýilnamalary we maksatnamalary kämilleşdirmek, watanymyzyň dünýäde abraýyny hasy belende galdyrmak işine salamly goşun goşmak wezipesi durýar. Molumçylyk käri öňden märi has abraýly hemde hormatly hünerliň biri hasaplanýar. Döwletimizde ýaş netliň döwrwap bilim we terbiýe alap, ýurdumyzda hemde halkymyzda münasip hyzmat etmek üçin ähli şertler döretýär. Hormatly prezidentimiň belleýişi ýaly, biziň esasy wezipemiz halkymyzyň taryhyny oňat bilýän, ýurdumyzyň häzirki döwürde gazanýan uly üstünliklerini buýsanýan, garaşdy hem bitarap Türkmenistanyň şan şöhratyny has artdyrmaga çalşýan hakyky watançylaryň neslini terbiýelep ýetişdirmekden ibaratdyr. Watan muqaddetligi üçin berja edilýän işleriň netijeleri, ýurdumyzyň ötüşleri ýaşlaryň durmuşyny aýratyn öwüşgün şaýa. Häzirki bagtyar döwrümüň ýaşlary ertirki gün ýurdy beýgelçek, türkmen döwletiniň gülleçek oglan gyýlardyr. Ýaşlaryň joşgunlyk hujuwy, watana bolan söýgüsi, halal zähmete ihlady, şuny büýüsenji, rowşan geljegi ynamy, dootlugy söýgä bolan sarpasy, sagdyn durmuş kadalaryna ıgrarlygy, täze taryhy zamananyň beýanyna öz sinmez ornuny tapýar.
Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadagly terdarymyň baştonlugyny, ýurdumyzda ykdysady özgörtmeler üçin etýän maksatnamalar üstünlikli amal asyrlýar. Düýpli özgörtmeler ykdysadyetimiziň ähli ugurlaryny gurşap alýar. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýygydarly ýokarlanýar. Bagtyarlyk zamanamyzda alınıp barlayan şuun kazaýyp işler watanymyzyň mundan myýanada gülläp ötmegine, halkymyzyň işretli durmuşda ýaşamagyna, ýaşlarymyzyň sagdan bilimli bolup ýetişmeklerine gönükdirilendir. Ýurdumyzda ýaş nesil barada döwlet derejesini edilýän aladalar özüniň oňy netijelerini berýär. Türkmen ýaşlary garaşdy, baky bir tarap döwletimiziň geljegi. Ýaşlyň ruhy we beden taýdan sagdynlygy, hünär taýýarlygy sadyna kämil şahsiýet bolmagy, dörjülük ukyby we pikirlenmek başarnygy jemgyýetimiziň kämilleşmegine hemde döwletimiziň ötüşine uly terg berýän güýçdir. İslenlik döwletiň kuwatynyň ykdysady görkezjesi diňe bir tebiği baýlyklar bilen däl, eýsem ýetişdirip bilýän kämil hünärmen nesilleri bilen kesgitlenýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýaşlaryň döwrüne bilim almaklary, hünärlerini kämilleşdirmekler üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Çäreleri gatnaşçylar ýurdumyzyň bilim ulgamyny özgörtmegiň, garaşdy döwletimizi hemme taraplaryň ösdürmekde uly ähmiýete eýdigini tap, hormatly prezidentimize ýaşlar barada ýadawsyz alad edýänligi üçin hoşallyk bildirdiler. Hormat amlarynyň bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 30 awgustda saat 20-den 31 awgustda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň howa maglumat gurulugynyň berýän habary bilen tanışýarym. Balkan welaýatynyň adbuluty howa bolup günüň ordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şimal uçar. Howa gejesine 23-28 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy, kenarky taraplaryna bolsa 29-34 gradus maýl bolar. Ahal welaýatynyň açyk howa bolup günüň ordan teleskopda 7-12 metre ýetýän şimal uçar. Howa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Mar welaýatyna açyk howa bolup, Demirabad günüň ordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şimal uçar. Howa gejesine 16-21 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna açyk howa bolup, Demirabad günüň ordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şimal uçar. Howa gejesine 15-20 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Daşowr welaýatynyň açyk howa bolup, Demirabad günüň ordan teleskopda 7-12 metre ýetýän şimal uçar. Howa gejesine 15-20 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup, günüň ordan teleskopda 7-9 metre ýetýän şimal uçar. Howa gejesine 19-21 gradus maýl, gündüzüne 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyzda boýunça awgust aýynyň 30-ýerine magnit hadisasynyň gowşak täsiri bolmagy arşylýar. Edil watandaşlar, Tomut pasynyň howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykdy geyinmeli. Günüň ýetişiklerinden gorunmaly. Şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip tutumlaryny berja etmegi maksat berýär. Mehriban dileşler. Bular berja etseň, ýylyň islenik pasyny öz saglygyňy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýär. Berqarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşür ötsenýär. Ähli tüşürüň özüne bolsa halkyň dehbili bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunu. Hoş sağ olun adamlar.